Hormatly vatandaşlar, taparağa salamu aleyküm. Kemine aydın enim. Size de salam. Aleyküm. İyileşler. Esselamu aleyküm. Yiğitler. Size de salam. Hadmurad Aleyküm ağa buyur. salam. Aleyküm salam yaşlılar. Kemine salam vatandaşlar salam. Aleyküm salam. Aziz ildeşler, yaşlılar. Aydın. Onu şuun kugun edilecek sohbetleştiğimizi men teklif ediyen Türkmenistan'ın teoriyonaki devletlerde bolup geçen bir yituvaka ve başlamakçı. Mesela dün aydırlı verilen habara göre yani Azatlık Radyosu'nun Rus dilindeki nastayaşı vereme deyip video kanalı var. Şu tayda 2 gün mer aydılıp gelmeyerde Tacikistan ile Kırgızistan'ın arasında su zararlı konflikt görüldü. Dün atışık bolya, şol atışıkta Kırgız tarafından bir esker yok olya, yine de 9 adam yaralı olya deyip aydıldı. Inni bugünkü bolan vaka şuun irden yine de şol atışık başlanıptır. Inni şuun Kırgız tarafından öldürülenin sanı 32 adam, yaradar bolanların sanı 130 adamdan geçiyor deyip haber veriliyor. Tacikistan tarafından öldürülenlerin sanı 9 adam, ama yaradar bolanların sanı 90 adamdan geçiyor deyip aydılıyor. Yine bu konflikt bizim önkü Sovet Respublikamızın ikisini gözlerim ikisi Müslüman devlet özümüne Ramazan ayına bolup geçip duran yerde näme bilen söyleşip paylaşıp bilmeýänlerdi. Şol SSR zamanına kurulan su yap su şol su kime degişli ya şol yap kime degişli şol yer kime degişli SSR darandan soňra meni 30 ýyldan soňra şular ýaly dawalar edildi. Näme alamat bolup bilen siyasi taýdan ondan soň regional ýagdaýda bizim Türkmenistanyň bilen goňşy otur. O taýdaky konflikt ulu uruşa ýazmazmy? Ol uruş ula ýazsa Türkmenistana gel onuň ömesi ziýany ýetmezmi? Ol uruşyň ýalyny bize gelip düşmezmi? Haty ullakan şu taýda aladalar bar. Men näha şu mesele boýunça sebäp Wangşuy wagtlansa on emesi ussunu sana da gelmek mümkün. Ol ýel haýsy tarapy ýalyna bagly. Yani bu oýlaryň aňyrsalyna bir näme ýatyr? Siýasat bolsa diýmek iki döwletiň öz arasyndaky dawasy bar. Ýa şu iki halky ýörüte bir-birine garşy boýup maňlaýlaryny çakışdyrýarlar. Onunla şu regionu belki uruş tozmak maksadı bilen edilýän işlerdi. Edilýän bolsa kimdir bu konflikt aňyrsan haýsy döwletler? Näme alyp geljek? Ýa bu türk dilli döwletleriň birikmegine garşy edilýän hereketleriň birimi ýa başlangıjymy? Sorakan, ýöne hiç birisine de häzir anyk we açyk jogap ýok, bolmaga da haky ýok da bu işler edilende de sahna aňyrsyny, perdän aňyrsyny halkyň ýensesine edilýän işler. Şoň üçin şu taýda siziň bir dünýä araşyryňyz ýa pikiriňiz bar bolsa şu meselede esasanam sapara sen ozal şol Hocalyk Ministrliginiň işlek gaýdan Türkmenistanyň ýeriniň suwunyň ýagdaýyny bilýän, goňşy döwletleriniň ýer suw resurslaryny bilýän, nireleri alyp gelip biler, nähil bolup biler bizim Türkmenistanymyzda. Şu zatlar barada aýdyp bersen, ondan kendini aýdyn sizem öz bilýäniz ýa öz teklipleriniz näme bar bolsa ýa garaşyňyz şu mesele boýunça. Tam beýleki meselelere geçiberersin. Ya sağ ol Halmurat beren sözüň üçin. Su problemati Türkmenistan için en ulu problemlardan biridir. Özüm en ulu. Hiç ona entek bir veren ok, nemeden ok kolun yöne gatul problemadır. Ne su resurslarımız Amderyadan geliyor. O Amderya Tacikistan dağlarının Pamir'den ne Ovanstan'ın üstünden geliyor. Onun Kalavnoy'da ödöklerüyle paylaşıyor. Onun ikinci neme Murvab Ovanstan'dan geliyor. Tecenner yatı. Onun etrek kuruğun etrek derya.
inni soňky maglumatlar bir ay ya bolandyr ya goýlandyr İran neme Owganistan tarapy Murgap tejen onun Owganistandan İran'a giden tuğlon yoğun var diyorlardı. Bilemok İran'ın kıyını bağlap diyen özara çekişmelerin bolyan havarlarını alıyat. Yani Türkmenistan'a kada gelmeli diyen yemeğen allık da. O ketiliptir mi ketilmeyendir mi? O havarı tek doğru tasvitla bilemiz yok. İnni kanal demeti problemamız var da. Karum kanalı gömülün. Onu terediyen adam yok. Bizim Amderya'dan gelen su çökünlülüğü. Onu elimde ama zemstanriyatlar aratalap durmalı düğünü. Onu bir yıl, 2 yıl başına översen onu tereden kanal açanın ardan düşüyor da. Ve şol oraya yani halat nasıl değil ya da. Tabiat nemesin ne. Yani yıllar boyunca görülen demek. Kamışvat ortasından yürüyüşüp görün yerlerin madiyelerde. Ağmı deryadan Owganistan tu alyami yani neme diye kemel diye ağmı deryan tuğunu o arada havar yok. Gönü bırdatları etecek olyanlar o arada Şotay'dan kanal çekerlerdi. O ben nemelerini okuyadım. Çünkü biz su demesinde ağmı derya bağlı etatin hemen ağramlı öyle oluyor. Yani Murgap tejen etrek deryalar patpit güçün kat ulmesöründe olmasa da bırdatlar bağda şonu gelecekte ne çözülmeli. Çok çözüldü. Entek orta atılan yerim yok da. Pamir'de çok orada Sırat Köyü var. Pamir'in yani Tacikistan'ın nemesinin su resursları katken. Ulanı olmalı ya. Onu yönü getirme. O da ulu problema. Yönü getirip bolya bu atki bilgi yetki neme teknik nemeleri bilen. Onu kımmada düşeyenem olsa olur bilen değerlik vuruluşluya onu yolumuzda yakın emelerde görmeli. Şu an Türkmenistan bilen Tacikistan'ın arasında iyidir katlaşık yok mu kan yanına? Doğru sapar. Ne tuğun gelip bilecek yeri şol ikinci nemeti biz tuğu tığşitli ulanmağın aladatını etmeli. Ne şu gıtçılığın bağırlığından şol atları gözünü Alman Türkmenistan dünyada tuğu in bir pervay sarp ediyen yurt. Yengdir. Şu statistikadan seyretseniz dünya tuğu nemelerinde Türkmenistan'ın birinci yerdedir. Dünyada. Onun efektivini ulanın yok. Efektiv ulanmadan yer şorlap yatır. Su təyədə teknologiyalarında nam nişan yok. Taşıyıtılırılan teknologiyalar var da. Neler var? Neler dünyada? Yani o zatlara bilgi yapık. Nadanlığın mirası Galya'da halkın elinde şu atkın emesin. Bu yani nadanlığın getiriyen diyanının müçvörü ölçülür yalak derler. Nadanlığın nereden geliyor adamlar yani tüm gıdaya gidip bir ürünlerini sebebini düşünüp bile nokta, düşünütleri bile nokta. Kıynanır yani yer şotayları.
Şu tevaplar näme? Şu idarlap adam tevabine gider de. Yok. O zatlar yok. Halkın nimetinde yok, aladatı yok, şu cevapkärçiliği yok. Onu hemme zat bir adamdan bolup biler elbette bolun yöne ol adamını. Onu ettirmese de olur. Ne şolor yalak men şolordan alacak mirasın katı bir ağırdığını dile getiretim geldi. Son ne nadanlık var, bir kaptalına da ne aydınlık var da. Nadanlığı, karanlığı getirme için şu aydınlığı çıratını söndürmeli. Şu çırağını halkın gözünün önünde söndürdüler de. Halkın pingine de değil. Ödem ben şu nemede bir 25. noyabr yatlatım geliyor da. Yani şu tayda 110 adam ne şu at nemede yatıyor da. Onun değirdiğini ölülüğünü bilen adam yok. Yani bizim bilenimiz yani nemeye düşünülür. Ne sorunun hata eden dedi. Sorunun ne 100 maşkalı ya 110 maşkalı. Onun her biri 4-5 doğumlu maşkalardan da. Yem 500 oluyor. Onun hersinin ömrü 5'ten 6'dan çağları vardır. Ana oğlu kârım. Yine şol adamlar cemi ödem olur yönü sıradan adamlar değil. Hemmeden Türkmenistan'ın intelektüel kaymağı. Şol adamların ceminin nemeti agrami Türkmenistan'ın yerastı, yerüstü, ehli vaylığından münglerçe etse kımbattır. Şonu yok etsen Türkmen milleti ne şu yağdaya geldin, şu at yok olmağın nemesinde de. Başka zattan ne? Öňe bunu tiyinaşık gördüler. 92. yılda bir sapar halkın nemesinde korku salmak için. Onu ulu neme maçtabı uğrup bilmediler. 94. yılda şonu alak gollu. Korkudular demettiler, onun ulu maçtabı yayratıp bilmediler de. Yönü 2002. yılda ehli Türkmenistan'ı ehli intelektüel demeyen siyirip tüpürüp galın aşan bağdır. Olur bir yerin aşağına gitmeli oluyor da. Mecburi adayına. Yine sonu ona da yani Tark Türkiye'den olup terörist yarlığını yaptılar. Ödüm halk kolu ettiler. Onun ideolojik nemeleri vardır. Kanatlar, propagandist deme, şakati. Sonu içinde taşında oldular. O da halkın demesine korkutarlar da. Şonu demedilen yani adetten naşarı palajenyalık giyirilen nemeler vardır. Şolar 78 yıl devam edendir. Şehirlerin çıkışında başka vatta Kaka'da Tarağıt'ta Tahtavadar'da el avtomatlı adamlardır. Oburtular bilen oburtun arasında ara çaktı. Şu 78 yıl devam edendir. Halkın gödü vuruşundur. Ödem korku. Şu in demeden son, şu korkuyun sağlan son, inni sondan son, radyoda çıkış edenleri terörist diyendirler. Sonun halk kabul ediyendir. İnni burada da düşündüm. Şonu gollamadıklar halkın yönü düşmanı mı? Ya beylekler onu halkın öyle fikir etmeliler. Doğru sapara. Aynı yavaş tarihi hakikatlerin çıkıp başladı. Şomu da şükür da bara olur. Bu zatların gururuna meydan adam tapılmadı. 25-30 yıllar falan.
Ondan sonra hökümetin diýen ýerine galy olar planmış diýse şol musulman halk alyp götürdüler. Hakykatdan hem şeýlem kädi. Indi geň alýar. Hatta şol baýdaganaky oturdulan aýynyň tersini indi şuny görüp adam ýoksa bular depesine täze götürdüler şol baýda 25 ýyllap. Düşünmediler ya görmediler ya bilmediler. Şol ýalyk şol 2002-nji ýylda bolan wakanyň ene bular ene şol bir toppa adamyň eden terrorçuluk hareketi diye hükümet aydınlığı uyuvatıylardı. Ayho ola adamla geçmeyen oturan günü yoktu ya çağızı neklep bilinmeyen oturana. Olur hakikatten yurdun kaymağı ılımlı, bilimli, inteligensi, düyüplü maşgaralar. Kökü damarlar şolar yok etti var. Şimdi köksüz peşmek geldi Türkmen hani o taydan tak göç edip görüyor. Hiç yerde de yani kök tutan kök tutturacak maşgaralar, akıllı adamlar ya yolbaşılık edip bilecek inteligensi ya da ılım, bilim yetki adamlar yok da. İki yaka bağırın aparatın aydısın ya yurdun karşısında da bağır. Türkmen at avroya getirip bilecek ılımı, bilim yetki adamlar. Yönü olur şu 2002. yıllaki halkın başına sarılan tragediyanı ağzı uçuklap indi şulu işlem koluyunu gelip bilene. Orada korku eme duygusu bilen özün korumak duygusu ikisine bir-birinin arasında katılışıp yine şu tokkanı emele getirdi. Ona bakmışım duygusu kadar çekiliyor. Şo da atlın diri şayardı. Ben kıydım maral. O bilyen haberin var mı? O 5 yıl garry eneti ne bir kaylıkta aradan çıktı. Bir yaşap. Allah rahmet etsin. O 2002. yıldan 2006. yıla çenli. 2007. yılın aprel aylarına çenli. Şol iki tane adamın taşınına eli yarağlı 5 yıl uğrak uğradılar da. Onu neyim cüne diyorlar. Ödem şu teorun adı halkı pembeceni bilen eken. Bir kanak neme bilen şolun diri hayatlar bilen urplaştık da. Şu halka korku salmak için. O yani şu vat bilmedim. Kegdinden geçen toğdunu yetip barayan yaşı vattı. Şu garrı bilen çocuğa kıyıd yumruk yalak kıyıd. Sonra 5 yıllap smena. O badara istelerim iyileri bilen ne diye. Onun şoları hoğsar çıkacak olyanlarım batıştırıp işinden kovup diyemem türmeye batıştırıp göründürüm var. Ne hemen anla diyem. Bu sebebi olmalı. Ama onun utyan dağıtları ne? Onlar şol ot bolup duranlar şu iki anak ayal maşkalı. Ne emesinler. Ne şu arada Türkmen hiç bilen değildir, eştenim değildir. Biz şunu eştirecek kolumu eştirip bilmedik de. Haişeden yerlemeden var da. O opsinemeyen içinde şu Adatlık Radyosu'nda geçen yerim yoktur. Bu aradasını Europarlamente diyedi, Amerikan pasaportu diyedi, Angliyan pasaportu, Şveçyan Moskva'daki pasaportu, Dışarı İşler Ministri. Şoları bir ayın boş koymadı, da katnayanlar aşkı vattın var. Şolar baranla da ahli kvartali atıplandı diyen kendilerinde. Ne bu da atları ayda mı okudum da? Yani halk bu da atları bilmeli kendi yani hal Murat. Yok bileni yaşıyor. Ben size son şeyini ettim. Tapıra hakikat acam olsa halkın hakikatinin devletin kıyının aytmak yarur da esedi şu tadı şu sizin maşgallarınız iyilerleşiyor başka hiçbir maşgalı Türkmenistan'ı iyilerlenmedi. Men şu zatları görýän, bilýän, iyilerleyen adam şu zatları vardı. İyide giderli çıkış edip gelen adam yerde forumlarda olsa yan sapara özüm doğraydı o diyor. Şu aklı Evrosayol olsun, dörlü milletin vekilleri olsun, solar aladetti emma Türkmen halkı kıra taşladı. Yani o aklıflam 18 maşgalatın traktör bilen hocaların dürlerine bu halk nirdi. Onsun olama hemmedi. Görmediler, bilmediler. Yani hemçin arka durmadılar.
Yok, şu bizim halkımızın dağınıklığı sonun belli. Olar eden ya etmedik kemçiliklerini duyanaklardı, senin kemçilik gözeyelirdi. Yaşlılar Biz şu taydaki akranada duran adamların hem beceti yüzünden biliyorsun. Doğru. Şayatlığımız var. Şu tuğrun adamı halkı biliyor. Ağıtlarını çenini biliyor. Ödem köpüsü çercevden, daşovdan getirilen ekenlerden. Ol yankı kontrazvetka polisiyan 7. nemesi diğerlerini yakığı ban 7. nemesi mi şolor diye kuruyur dediğine. O zatları ne düyüp rahatsan çemeleşemez aydık berison bu kuğunun gurrunda. Ne şolun çağaları zatları ne demede gedayçılık etmiyorlar. Türkiye'de köpüsünün çağaları. Bu yankı bu daznani için şoları ediyet görködönler var. Ne olog çağaları şu at nerede duruyor diyen. Ne Türkiye'de birinin hizmetini etmiyordu. Yasa para. Onu yasarsız bir zat aytıp koşacak mı? Aydın bir zat diyecek mi? Aydın yani diyecek. ben şu yankı nemi o aradaydı şu yine Gorayalar diýäňizde o taýda aslında halk maňa değmesi bolýar diye ýöne halk düşünýär. Olar iki adam bilen kendi işi yok. Halka gorkuny berip otyr. Halkam habary yok da şondan. Halka gorku salyp otyr olar. Yani halk şonu pikir eden ok diye ay olar ettere maňa eden ok diye ýöne özüne edilýänini gören ok. Indi şu taýda yankı näme komitet diýdiňizmi kim bolsa da şol adamyň özleri hem etýäni işine düşünen ok. Olar diňe özüne de sen halka gorku berýän bolsaň şu nämeler bilen öz çağalaryň hem halkyň içinde dämi? Olar hem şu gorkuny aljakda. Olar hem etýän işiniň soňuna düşünen ok. Aylyk beri ay şu adamy biz ene seretmeli, izinde gezmeli diýip näme etýän düşünje bilen işe gidýärler, iş eden ýaly ýöne etýän işiniň näme bilen ok şolar. Hakykatdan hem. Halka mene halkyň özüni gorkuzulýandygyny halk şoňa düşünen ok. Pikir edýän maňa degen ok, olara diýýär. Ýok, olara degmek niýetem ol. Olar köpçülige şu iki adamı nämeden ol, köpçülige gorkuny salmak. Bir-birden çağırıp gorkuzup bilmeýär olar. 3 milyon, 4 milyon adamı. Şoň üçin içinden saýlaýa özem tapawdy ýok. Sen bir zat etme tapawdy ýok. Gorkuny bir-iki sanany çağırıp gorkuzýan welin, ol beýleklere çykyp aýdyp başlaýar da, ýene şeýit çekmiş, şeýit ýerler diýip. Ol gorku soň ýaýrak gitýär şeýtirip. Yok hal neme aydın bulun bilip düşünüp diyenlerim var içinde. Ne ediyenin neme utanımda ok mu diyen adamlar var da. Yani komşu olanlardı. Şoların batıştırıptırlar var. Bu ne için? Yani şu Aşgabat'tan bilen o kim demedi. Şu velifer baran adamlar ediyor yerine. Sapara indi düşünen adam için öz milletine, öz vatandaşına men bilemek o näde edip bolýany sen düşünýän bolsaň şu zada. Azrak olsa da adamın indi nämesi bolmaly da pasletsiýa diýen zat var. Şoň näme getirýändigini birazjyk pikir edip bilýän bolsalar şonu hiç kim etmez. Aydın onun jogaby mende barmy kendi yani eger demetse. Awa. Aýdyr. Ya bu indi biz nemeden aýdýas da hemişe yani soňky 30 ýylyň esasana şoňa fokusly gürrüň edýäs ýöne bunun bu yani şu häzirki diktaturanyň kökü 30 ýylda başlamadı yani soňky 30 ýylda. Giden Orsun şu Orta Aziýa girmegenden bäri başlanan bir ýagdaýda. Şu taýlardan ýele şu taýda jemgyýet döremede. Yani aýdýasa soňky 30 ýylda yani döwlet var diýäs, ýöne döwlet ýok. Yani soňky Orsun giren wagtyny alsak yani bu 800-nji ýyllaryň soňunda. Awa. Şu 19-njy asyryň soňundan bäri alsak edil bir jemgyýet oturmady. Näde oturmady? Birinciden özlerine göre strategik şekilde böldüler. Velayetler dörüydü. Yine zatlar var. Son onun dışında da bular dil meselesinde var. Dil meselesi hem doğru oturmadı şu vakitte. Yani cemiyetin bir belli örnemesi var ya, fundamentleri. Yani şu zatlar oturdulma
orta meydana gelen, orta çıkan bir hazır Goşadırnak içinde dövlet adı bilen ýören Türkmenistan var ýöne. İçinde iň soňunda bir jemgyýet var ýani. Köpçülik var diýip aýdaly. O köpçüligiň içinde de iň soň bir intellektual bölekler çykaýmaly hökma suratda ol soňuna çelli gidip bilmeýär. Ýok etselerem ýa-da döretmeselerem belli bir ýani nämäniň belli bir dönemlerinde özüni belli edendir şol intellektual toparlar. Bular maşgalada bolup bilýär, ýa kişilerem bolup bilýär. Üýtge ýa diňe häzir meselen şu wagt gyýaly. Ve şol toparlar çıkan wagt esasy nämäni tutup bilmek akyma. Yani şol akyma da garşy gelen mehanizmlar goýýarlar. Ya bu zatlaryň hemmesi menim pikirimçe umuman alanda bilgeçleyin edilýär ýöne beýleki tarapdanam şu bilgeçleyin edilýänligini bilen adamlaryň sany az ve şolar bastyrylýar. Yani öz halky tarapyndan. Yani öz halkyny ulanýarlar şolar bastyrmak üçin. Şol ýaly çykmaz ýagdaý bar. Şoň üçin ildeşlerimiz var ya ak-gara seljerme meselesi. Ýönekeýjek bir zatdyr ak-gara. Şonu dogry seljerip bilseň oturýar hemme zat. Ve olaryň güýji hemişe gizlin galmakdadyr. Olar näçe gizlin galyp bildikçe şonça da güýji ýöreýändir. Häzir biz meselem ekrana çykyp aýtdyk olaryň bilinýär aslında bilinýär. Bilinse de aýdylmanlygy üçin şu meseleler çözülmeýär. Şonuň üçin aýtmaly birinji. Aýtmaly, diýişmeli, ýani dile geçmeli. Yani şu dil meselesi var ya, ulanmaly şonu halk öz dilinde. Şonda çözülýär. Gurban ul nereden geldi? Birilerine göre sessiz sağda olan buna fırsat vermeli diyenler var. Birilerine göre yeniden neme var? Yani geldi gowy birinci 5 ýylynda gowdy, emme zat düzeltdi. Şol ýalňyş nemeler de başyndan alsaň ýalňyş bolýar şol. Yani bu taýda esasy şu jemgyýetiň içinden çykýan dogry adamlary gollap bilmek. Gollap bilmek. O çykýar ol, hemişe de çykýar. Ýok diýmäni mümkinçilikleri ýok. Edil zalimlaryň çykyşy alan. O adamlaryň çykma neme yani kesin diýen ýa-da türkmençe neme gelmedi aklyma. Soň ýene bir mesele var. Sapara siz bir zat aýtjak bolýaňyz, ýöne şonu aýdyň. Halkyň nemesi var da öz enatasyny jogapkärçiliğe çekmeýär meselem häzirki ýaşlar. Birinji o jogapkärçiliğe ýani günäkärläp biljekleri iň ýakyndaky adamlar öz enatasy. O diktatorum günäkär, ýöne diktatory näme çekip bilmeýän bolsaňyz ýene şolardan başlamaly. Enataňyzdan. Men muny eýdýätim öňden berem. Ýyllardan berdi paýdaýyn hatda. Ya menim nemem şu yani aslında Türkmenistan'ın şu ýagdaýa gelmegindäki asıl sebäp. Var şu mesele boýunça. O diýende etil sebäp bilen bir näçe var. Yani döwletiň bir tütünleri bolýandyr. Şu esas tütünleri oturdurmasa o döwlet formatyna girip bilýän däldir. Ine şu öňe bir tapar gaýtalapdym. Yani Türkiye'nin meclisine girendi. Edil demede ullokan harp bilen mülkiyet devletin sütününü üretip yazılan. Sen yerin eýesi bolmasaň sen mülkün yok demektir. Ne şol 140 ýyldan beri mülkiyet diýilen södem kän ulanýan näler abihodundan çykarlandyr, düşünje de ýokdur. Adamlar şonu bir ullokan problemadyr, hata edýän näler. Men birinçi açtım o şu at gowy
başıma bir zat gelenini görüverýän ýa-da. Ol senden öňkü türmelerde çüýräp ýatanlar senden tamsyk durýar diýär. Ýa sen olardan akylly durýar diýär. Gerek sana buğun gelmesi ertir. Yokman gelýär, gitjek ýeriňem ýok. Özüm kağıtlam gödedibem üstüne traktörüm turdurup bilýärler. Sebäbi o mülkiyeti tenki der. Hiç kim der. Ne şu düşünceler yok da. Şol atlar bolmasın deyip yani 25 dayavdan soňra ýene de bir intellektual nemeler orta çıkıptır. Onun ýok edipdirler de. Şolum hemmeje türmedi. Onun atları da atlarını bilýän adamım ýokdur. Onun çala yani neme çıkanını kırıp bölürdü. Onun siz geday olman başka niye hem olacak? Hala şu da atları düşün. Bir milletin şu aydın toporunu yok etse şu millet yok olup gidiyendir. Yaşamaz mümkünçülüğü yoktur. 30 yıl var, 40 yıl var, 50 yıl var. Yönü yok olup gidiyendir. Bir milleti saklayan bir hamir bayeti vardır. Sonra görürler gidiyendirler. Okuda adam değil, görürlüdür. Şu görürlerini ayrında da yok olup gidiyendir. Ne kâvir nemelen, ne yani orgun işgärlen bir gürleşin emelerini dinlep görün. Zombi diýen millete şolardan intellektual tarapdan akıllım, düşüncelem, demelem. Bana kâvir ýazgylar dinle diýerler de bolun. Mene ödem ýanky halkyň pulunu ýyp saklanyp bören adamlar şolar. Aylığı ne şu iyi veren pullonuzdan alıp verdiler şoları. Onların bir değil, iki değil. Bir yüze olayını biz özünde mi çıkardık ne? Şu ispifada alıp veriyorsa. Onun pulunu her yerden alıp veriyorlar. Nemedeki ilçihanalardaki talancılığım şundan 3 önünden verip veriyorlar. İlçihanalar neme diye der. Solun boynunu yüklep birler. Ne? Yağdayla şeyle Özetini özünü yediren bir sistemi var. Onu halkımız görmeli yok mu? Suratda. Olum yankı haramiyenlerin sahanı katıken inni şu telefonları düşüptürler de biri YouTube'a girmese de girdin diye mat bölür diye de pul alıyorlar diye de o cezamışsın. YouTube'a girmek ya internete girmek kime dayan ettin? Yerden kanununa var. Resmi ştrafti alıyorlar diye de. Borçlu alıyorlar öyle. 500 manat. O 500 manat de taktıdım ben. Yani sapara 500 manat mı? O Türkmen'in 500 manat. Yani Türkmen köyüne pulların tanı atıyor. Ay ben bu köyünüzün değerini düşünmen geçtim. Tezeden 500 manat diyorlar. Şaşın ödüne dereden yani. Ay ne görüyorum? Devlette 2 kurs yaratıldı. Manadan 2 durlaydı yani olmaz şimdi. Ay devlet birliğe bağlanmandır alacak. Hani bir onu bu orluklu meselesi vardı. Ay çok koyacaklar. Sonra bir komentari var. Bir komentari var şu an okuyayım da ben gözüm düştü. Bilbil Yusuf'a ildeşimiz yazıyor. Görünüp dursa diye öne çıkan hem kim gowu değil. Doğru adamlar, öne çıkan doğru adamlar saylamalı halk deyip yazan olmalı. Şöyle bir neme gördüm de yani. Şunu okuyup geçeyim dedim. Ay doğruduğunu, yanlışlığını söyleyeyim kelleğinde yani telpe götürülen bir zat var. O fikir edin, telcerin o. Yanlışı onu bilirsiniz. Varlar görün, vatandaşlar, çümükler görün. Ansat yolu var da yine dışarıda hava soğuk değilse oyun içinde oturmada yöne şu pencereni açıp seyredip görey. Yeterli şu.
Barlak gör aydan zadyny. Odan zada için, erwet zada için barlak gör. Yani hakikat şuňalydyr. Ören acıdır ve ağırdır hakikatlar. Yine şol problemada ağır zady, acı zady adamlar, men Türkmenistanlılar diýjekler, dünýäň hem ýerinde de adamlar şu acı ağır zada uzaklaşýar şo taýdan. İslen nokta. Men bärde ýene näme aýdaýyn, su meselesinde bir zady gaçyrdım diýeň. Aýdyp ýetişmedim. Ine şu su meselesinde ýalňyşmasam 2017-nji ýylyň ýa 2016-dan bolup men şu wagt toşny ýadyma düşen bir makala yayınladılar. Yankı nämeler, spesialistler. Dünýäň su stresi diýilýär. O türkmençe näme bolýar? Problema diýişen bolýar. Ya da su krizisi diýeli. Ne şonda 2020-nji ýylaça su krizisleri Merkezi Aziýada dörep başlar ve o ekwatorun geçen ýerindäki döwletler bardyr. Şo taýlarda su krizisi dörep başlar diýipdi. Şo näme daýtýarda? Yani şota kızıl nämeler bilen görkezýär şo döwletleri. Kızıl bolan ýerler. Olam stres olanda näme bolýar? Ine Halmyrada aýdyşy alýar. Su defisiti. O zadam döwletlerin arasyndaky ýa-ni nämelere getirýär-de. Konfliktleri. Konfliktleri döwletler. Şuňda signali şu. Kırgız nämesi konflikti. Indi siz şo taýda ine şoňaly makalalar ýa-da şu adam näme okap görseňiz internetde bardyr, ondan has näme makalalarım bardyr täze ve has takyp dogry makalalarım bardyr şu gün. Ine şolar okap görüň Türkmenistan ýa-da Merkez Aziýa diýen, Özbegistan bar onun içinde. Merkez Aziýa döwletleri, Merkez Afrika döwletlerinden 5-6 esde suwa garyp döwletdir. Yine bu hakikatinden pikir edin. Bu hakikati näme üçin Türkmenistan bizden gizleýär? Näme üçin şu hökümet diýilýänler bizden gizleýär halkdan? Men çağa wagty Türkmenistan iň bay, suwa bay döwlet diýip öğretdiler bize. Indi gözüňe etirýär, ama aýtdym ýene aýtýan, ine sana biri elektriksen diýip başga bir zada öğretip ertirem o toğun ýanyna goýbersen hem togry bolersiň da. Sen elektrik de aslında başka bir zat. Berde de şoňa sen suwa bay alad etme işiň olmasın diye suwa bay ine ulanyber şey ettirip diye de şu gün kullanışyň ýa-da suwa bay biz diye. Ýöne hakykat oň ýaly däl. Hakikat näme aýdyň bunu birinçe urupdurlar-da. Şu wagt ady gytçylygy bar-da. Inni her kim kartoşka odur-budur ekýär-de. Inni yerli hökümetler pul verseňe suwa çya, suwa berýär, suwa berýärler. Pul bermeseňem onu gurýar, gurak kesdim diýen. Puluny ver diýär. Özüm hiç verem kiftan dedi pul, yani şeyle pul. Bunu birinci utbilur da. Halka aç, garip gorulam odur ekçek bolýar. Ne şoň suwuny ýa-ni pulu açylýar. Pulu da ýapylýar da. Bu ýaýlek deme. Şu hökümetiň adyndan edilýär ödüm. Hökümet nemeler? Eline yetki, ýa-ni hukuk bolmadyk adam onu etbilen o. Yerli hökümet. Şunu diýen. Men yarım saat bundan öňürleşdim de. Ne ýurdun içindäki ýagdaýy edip berýär. Bu näýle bolupdurlar diýen. Halk aç diýe, onu kartuşka etdik diýe, da gurýar diýe. Pul vermeden tu açan ok diýe. Ne? Aslında biz bağışlan, aslında biz diktatörden ya da şu KGB'me näme şondan gorkmaly däl. Biz ine öňümizde geljek su gıtçylygyndan gorkmaly. Yani su krizisinden gorkmaly vatandaşlar. Açlyk krizisinden gorkmaly. O diktatör bir sany su krizisi gelen wagty, entek Türkmenistan şu gidişine gidäýse, dowam etse, yine koronavirusam yine bir 2-3 yıl uzasa näme boljak Türkmenistan içinde? Adamlar goňşy bilen ýa-ni gerek bolsa jenayet ederler karın doýurmak üçin. O zat tarihte yüzlerce gezek bolan zat bu zatlar. Öz içinde bir-birini kırıp başlaýar. Aç ölmek ansatly zat däl, açlyk adam aç galan wagty adamyň
yankı nämesi diňe mantyk logika nämesinde işleýändir beýin. Beýiniň işleýişi düýbünden başga kile aç galan adamyň. Onu sen kanun diýip konstitusiýa o zatlary gören olam, düşünen olam, bilen olam şol aç galan adam. Yine bizim gorkmamız adamız vatandaşlar diktator ya da diktatura değil. Bizim gorkmamız adamız ne şu önümüzde gelen açlıklar. Ne şu gün biz cevapkar şu zatlara. Ertir çağalar ne etmeli? Hay kim haysın şu zat fikir edip gördün de böyle şu adına işleyes yaşayas iyes ikkes. Cayam saldık. Maşina mı aldın diýildi. Ýöne sen çağana garanti verip bilýänmi? İň bolmanda sen ýaly yaşajagyna bir garanti oňarmysyň? Ýok, hiç kimde ýok. Ertir näme boljagyny bilemiz o wagt. Beýtirip bilemek näçe derece ýaşap bolar. Vatandaşlar bu zatlar hemmemizin jogapkärçiligimizdir. Hemmemizin ine şu günden gelecek jogapkärçilik. Birine siz näme etdiň ýa-da sen näme etdiň edeni işin görköz diýmede şo soraw ber ýöne aýna seredip beräý. Ýöne köýzat elbet zat däl, başga bir senden sorandan sen özüňden sora. Men geljegim üçin, neslim üçin ine şu problemalar var. Yüzläp problemalar. Şolary iň bolmanda çözmäne synaşmak üçin näme etdiň? Ne şu gün aýdaly 25 ýaşyňda bolýa 15 20 ýaşyňam okuw bilen geçdi 5 ýyl näme etdiň? Ýa-da 2 aý näme etdiň soňky 2 aý? Ýöne köý zatlar bolar. Olmanda ertir näme edip biljek? Näme edip bilmek mümkinçiligiň var. Nämäni görkezen sapara ýanky suw gytçylygynyň nämesi bar da kartasy var. 2000-nji ýyldan başlap 2030-njy ýyla çelli tahmine, ýani bundan soňkysy. Men şonu ýyldaşlarymyza da görkezeyim. Ýyldaşlar şunuň ýaly ýagdaý bar. Ine bu 2000-nji ýylda görýän gyzyl ýerleriňiz nemedir? Suw paylaş. Kemine paylaş onu biz göremdik. Siz YouTube'dan görüp bilýäňiz. Men bu taýdan paylaşsam neme bozulýar. Aha, bolýar. Aýdýarym. Şu görýän gyzyl ýeriňizde suw gytçylygy bar. Yani 2010-njy ýyl alsak köpelýär. 2020-nji ýyl häzir şu wagt ine şu taýyny görýäňiz mesele. Esasanam Türkmenistan, Özbegistan taraplarında has köp boljak gytçylyk. Yani beýleki ýurtlarda da bar, ine Afrikada beýleklerde de bar. Ýöne bize öz nemämiz gyzyklandyrýar şu wagt. Ve şu zat uruş çykarýar. Ine Kırgızstan, Täjikistanyň arasynda bolan waka, yani suwun üstünde başlapdyr ýöne. Başka da belki bardır aralarında çözülüşmeyen zat. 2030-njy ýylda da, yani şunu ýaly görkezeýin, tez geçirip 2030-njy ýylda da artýar. Yani bunun nebesi var. Ýyldaşlar suw gytçylygy var. Indi näme etmeli? Başymyzy alyp gitmelimi diýilen ýaly näme çykmalyda. Yani suw gytçylygyny ýene akyl çözýär. Bu meseleni hem akyl çözýär. Teknologiýanyň güýji var häzir şu zatlar çözmäni. Diňe şo taý aklyň baryp ýerleşmegi ýeterli. O aklyň barmagy üçin hem köpçülik goramal. Ine demokratiýa sözü var ya. Demokratiýanyň halka peýdaly boljak tarapy şol. Yani dogryny köpçüliklerin saýlap bilmekdir. Ýoksa o Niyazov demokratiýa getirýär. O seretseňiz. Bu Demokratik Partiýa marda. O Niyazov partiýasy Demokratik Partiýa. Şonuň ýaly şonu görkezeýin diýdim ýa. Aklıma geldi kartasyny öň seredipdik bile. Beni şu taýda ýene bir sorak var, onu da şol gysgaça durup geçdik. Kimde näme aýtmagy, goşmaşy bir zatlar bar bolsa, watandaşlarymyzy şu morluklar gyzyklandyryp başlady. Bana da şunu bir küçerden haber geldi. Nähir gornasak boljak ýurdun içinde. Doğrudan şu howpsuzrak bolup görünýär bizim gözümizde hamrada. Şu aýdyr hökümetin kala ýerganşyp ýanymyza gelmedi ýani. Hakykatdan adamlar şu alada goýanda şol ýene de şol gorku duýgusy bolmaz şemeli. Şonu şu orluk sistemasy nähilem bolsa gorap biljegini adamlar düşünüp başlady.
Onun da adamlarla hareket etsinler. Şolum hakikatlerin doğru. Sizde yaşlar bu arada ayçaklarınız var olsa kıysa çırak aysanız kemini nasıl mutlu olur oturun. 45. 45 bir saattan ağır geçirmeliler. Ağır bir şey bana yüklemek verdi son kanalımı. Yarım güllat yapıyorum. Dünkü geçen repleşimde şunu öyle koydum yani. Götürün atmak internet. O yer olan. Oňa da faýda urdur Halmurad ağa. Ay faydar. Ordurmalı yer başladı böyle da. İnternet götüren aklını bırak ağır bolýar derdi. Tenki şäherlerden hatda uzagrakda bolandan şeýle. O da Laplandiya bolsa şeýle berdi. Ayçakladınız var mı şu oğlukla vardı yigitler? Bir komentary okaýyn, ondan soň Aýdynda var ýaly bir zat aýtdy. Ha bolýar. Türkmen Oğuz ýerleşimiz ýazýar. Bizim iň ulu düşmanymyz özümüz. Öz pikrimiz bilen gorkymyzy yeňip geçmeli bolarys. Bizim pikrimizden gorkymyz güýçlüdür diýär. Biz näme mi göni canlı ýaýynda mı ya? O şumar göni ýaýlynda mı? Aýdyna. Aýdynda da ýetkejek zat ýok, ýene bilemok da. YouTube zat diýen. Bizim de. Menem açyp olmanda okardım da komentaryalara bağışlarsınız vatandaşlar. Ben canlı yayın olduğunu bilmendirin. Ha, biz hem aytmadık. Bizimki açık. Açık canlımız. Böyle men indi ýanky şu onluklar barada ve gorku meselesine geleýin-de. Gorkuny yeňip bilýän mekanizm köpçülükdür. Ýöňem aýtdym ýene aýtdym. O köpçülük gorkuny yeňýär. Yine bir adam bir ýöneköý zat, bir adam bir bilmeýän bir ýerine giden wagtyň sen şu taýda isteme içinde bir gorku ýa-da içinde bir näme bolýar da näme bolar ka diýen nämet bar. Ýöne 2-3 kişi gitsen gülü oýnap gidersin. Indi edilen işe seredin vatandaşlar. Bir A nokatdan B nokada gidýän bir özüň giden wagtyň ýöneköý bu fiziki tarapdan şol bir zatdyr. Ýöne bir ýörek ýa-da maşyn bilen samolyot tapawdy ýok. Giden wagtyň bir özüň giden wagtyň aladaly gorkulu gidýän. Ýöne 3 kişi bolanda gülüp oýnap ýanky bir-biri bilen değişip ýenedip şoň ýaly gidýän. İslendik ýere şoň barlak göreýin. Bilmedik döwletine gitdiňe. Dilinden bilen okýsadydan bilen okşata Afrika gider. 3 kişi gitsen eýem kas şadýan. Gorkyň adam ýok şu taýda. Ýöne edilen işe seredilende hemmesi bir zada siz o taýda hiç sadyňyz ýok. Ýöne bilelikde gideniňiz üçin. Şo zada edýär. Indi onluklar ine şo gorkyny aýyrýar adamdan. Sebebi içinde inan var. Bir-birine inanýan adamyň bilen o bir-birine bilen inanmak üçin bir iş edem diýilen zat ýok berde. Sen şu neçe inanýan adamyň isteme 10 däl belki yüzlerçe adam bardyr sen inanýan adam. Ine şoň 10 sanagy bilen sen şu 10luk topar döredýän we gizli işleýän vatandaşlar. Men bir zat aýdaýyn. Näme clean'ym diýerlermi? Şu güneke yine 30 yılda biz hükümet deyip, devlet deyip, şu zatların arkasında gizli bir zatlar vardı. Hem işe de yine şu gizli olan için şolar başarılı yankı bir näme edip bildiler da işlerine 30 yılda devam edip bildiler. Gizli zatlar var. Ol Niyazov, Berdimuhamedov bular ýöne sahnada görünýänler, onun arkasını göremiz ok. Şoň üçin işini edip bilýärler olar. Yine bu onluklar hem gizli olsun. Sizi hiç kim onu afişirut etmek gerek değil. Ediyen işinize mi aytmak gerek değil. Özünüz bilýäňiz ve şu 10 adam bile yeterli. O 10 adamların her birinde 10 sana topar olanda yine sana oldu 100 adam. Olar hem şey ettirip döredir. Öz işinizi bilin gerek değil. Sebebi siz biz berde näme etýäs yine halk olup halk oyandırmalı. Halk oyandırmak için halkın özü iş etmeli. Onu bir içinden biri çıkıp o bir yerde yine ýöneköý zat ýanky portretini yakıp ona video çekip koyuvermek o taýda sen satatyrsın özüne. Etmem onu vatandaşlar gerek değil. Suratyny yakıp görkezjekmiş 10 kişinin içinde yakıp görkezä yine näme etmeli diýip. Ýem onu adam bilýär ve hiç hili risk yok sana. İşine medildi. O uçkundur. Onlukların her biri uçkundur. Häzir o uçkunları açıp görkezsen uçkunun ýok edilen ýerinde hiç kaçan tutaşıp bilmeýär hiç bir adam. Uçkunu görkezmek gerek değil. Gizli dursun. Yine bir zat vardır. Türkmenistanda
Yalan aytdım, näme üçin bize hakykat aýdan okla diýip. Yalan bilen gelip otursa, diňe yalan bilen ýaşaýarsa şu günkü günde we yalan diýilen zat bir näme öwrülepdir artyk. Näme diýilen? Milli karakter diýen ýaly golluk. O bizim şu nämeňde häsiýetimize geçipdir o yalan. Indi onu näde ýeňip bilýäs? Ýalany diňe ynam ýeňip bilýändir. Yalan ynamy hem ýok edip bilýär. Şol bir wagtyň özünde de ýalany ýok edip biljek adam ynamdyr. Başka hiç zat. Yine şoň üçin biz berde iň esasy ýanky düşünje nämes diýip öňem aýtdykda birinji min işi etmeli işi düşünje. Yani fiziki tarapdan bir hareket näme diýip düşünmäň. Düşünjäni üýtgetmek, düşünjäni östürmek. Yine şo ýanky 10 kişiniň içinde ýem ynamly adamlaryň bolsa, şo taýda yalan dönmeýär-de hiç hili. Yine ynam güýçlenýär. Ertir şoň içinden biri ayrılıp beýleki topara baranda ýem taýin ol. Ynam nämedigini bilýär, ýalanyň nämedigini bilýär, ikisiniň tapalydygyny bilýär, peýdasyny, ziýanlaryny bilýär ýa. Ne şo taýdan başlamaly watandaşlar. Hereket bilen ýani hereket ol halk taýýar bolan güni, ine şunamaydyk geçen, şu taýýar bolan güni onluklar dolu özlerini geliştirenden soň videoda ya da yine bir yerde çıkıp yine halk köçer çıkın yine şeydin on ýaly zatlar bolmaz, aýdylmaz. Aýdylsa da bir sapar bir aýdar, kim aýdar men onu tapaldy ýok. Kim aýtsa aýdar biri halk köçer çıkar ýöne şo köçer çıkan halk o aýdaly ýalňyş bir niýet bilen köçer çıkaryp halka aldajak bolsa da aldap bilmez. Sebäbi ýanky onluklar bar. Onluklar diýmek ynam diýmek. Onluklar diýmek eýem gorky ýok diýmek. Soňaları aldap ya da manipulasiýa edip bilmeýär. Şoň üçin öz ygtyarlygyna biz öňkü tapar aýdyp geçdik. O onluklaryň internetine ýazarys biz. Hiç kaça bir zat bolar, ýani öz ygtyarlygy nämeden ibaret, içindäki özüni goraw sistemasy nämeden ibaret, o zatlary ýazyp, ýani ýazyly şekilde de paýlaşarys watandaşlar. Yine şu onluklar barada men goşmaçy aýdyp biljek zatlarym şulardan ibaret. Beni bir adacık koşayın ruhsat berseňiz, Halmurad ağa. Aýdyber hapra. Ne karşı tarapın yankı bilinmeyen son güýçli ýaly bolup görünýän tarap barda, korku salýan tarap. O biz soňky döwürde ýa 3-4 aý bir eksperiment edýärse, şol adamlary tespit etdik. Ne bir gün ne barda danlymdy üýşen soň biz size şolun intellektual uğruny görkezjek bolýarsa. Karşyňyzda näme bar? Bir sürü cahil. A harpynlanan şermenine adamçylyklaryň nämetini almadyk. Bu topor hakik hayvan. Olaňa ýer bir güde bolan gepini adına düşünmörsiňiz. Diňledik gör. O nemetten bir kananyň gepini gurledik gör. Biz olary söýgemde onda demedem dokda. Ýöne öýdlerini gurledy ýetse. Hem de gurlap başlananın belli. Devam edecek bolýanam diýen bilen nokta. Ne karşıňyzdaky sizi gorkup görünürüm şolar. Ha. Bularda näme gorku näme diýerler? Siz ýeke. Olarum kän. Sen näçedigini bilen nokta. Sen gaty kän diýende. Ondan sapara, onu birinin öýüne gelende 2 ya 3 adam bolup gelýärler-de, bir adamyň daşyny. Emma şoňa 10 adam bolup gaýtaw berse, üçlük gaçyp gitjek. Ýok. Adam şoňa düşünýärler. Serediň aglym haýsy tarapynda bolmaly. Ene şolar ýaýdandan sesler öpmän goýman, goý görseldi. Halmurad, men kellesi bar, çala pikir edip bilýän, ýeke papak götürüp börünlerle milise bolanyny men entek hayatimde göremok, hiç ýerde gawat gelmedim. Şoňa düşünün. Bu ýer üte kastadyr. Özüm şo taýdaky işleýän nemeler iň bir aşaky gatlaklan çağalardyr, nemelerdi şo taýdan adynýada. Gardiyan, milise bu aňyrdan gelýän bu türkmeniň tapan demesi däldir. Aňyrdy, o ors paçatyndan gelýän zat. Şoň üçin ýanky yeralty dünýä barda. Ana banditsk sfera diýilýändir, näme? Türmeleň içine ýeke milise girse, şo taýda bunt durýandyr. Ýöne Türkmenistanyň başga ýerde.
O sallat giyip bilyendir. Hiç sat demedilen değildir. Sallat giyip yenci ve milyendir. Yönü şoň içine milise giyirse türmäni çepine çöwürýän dünýäň hem ýerini şondan alaktır. O ýakyn daşyndan emeldir öýtüp bermem. O pagonlygyňyzy pagonsuzyňyzy hemmeňde degişilşi. Siz adam bolsaňyz bular ýalaklady yani düşünýän bolsaňyz etmezdiňiz diýmek düşünjäňiz ýok. Men o deputat nememiz var ýaşulymyz. Şu türmeden çıkanına mihmat yemeği vardı da gözün aydına yani Norvegiýa gelenine. Diğer sümüklü diye. Gardiyan var yani türme sakçısı elinde haftam. Tanrıoğlu faydayan. O eli demeli diye de. Onun daşerik pravurka da çıkarıyorlar diye de kete. Şu çıkyan hiç bahane de yok diye de. Yani tüpeğinin yemesi bilen gunnoğu bilen niye yağırının oraya diye de. Herle diyorum tüpün tüpürüp diye neme lezzet alıyor diye de. Ama daha şu oğlan diye. O oğlan. İki gün nemeden satıp bilen derdine mağlat bilen ok diye de. Yaşıcı oğlan. O zaman iğrenç bilen oraya diye de. Ödem yöne de diye de. O yaşlı yani profesör, doktor, navuk. O giden hizmetçi var, nemesi var, deputat, elle girbesi de adamlardı. Bir boklu neme, ne şolar yalak izdivat edip bilirler de, onun halkın ruhunu şehit düşürülüyor. Tayda sen eyyam ikinci geder adaptığımda şol uruyan miliseler vardı, men aytıp verin tapara yeri yerledi. Şu oyunu yörüte, senaryonu yörüte açırçal bilen yankı Niyaz oturup düzdü. Ne görüyorum paytaht Aşgabat. Aşgabat'ın halkı ya şol milisesi olanladı. Şolar oturan yerine ovasınlar adamlar olup gerçeklerler. Bir yıl tanıyorlar. Şunu Sapariyeli Motaif'te biri vardı şurada tanıyan vardı. Tanıyan gol tanıyor. Sonra başta yankı men ormanları olmalım da yani narodnu kontrolü başta on bellerler. Huday gorattır adamlar oluşun etmedi faydalı. Böyle men o tak etmedim. Yönü şok Sapariyeli Motaif ama daha şovda vilayet yol başladık belirler. 90. yıl. Sonra Niyaz'ın önüne çıkıp diyen sözü var. Saparatay, menin han veren halkım var. Şulara sıçma diysem, 3 güllabem sıçmaya. Eline dürre versem, kimi yaştıysam şu ne diyorlar deyip. Yine şon diyen sözü, şonun eden hareketi neticesinde seyredin şu yankı Aşgabat'a gelip hem şu karatelin operasyonlar kimler geçirdi, polise kimler işledi, prokuratörde kimler işledi, 1. yıllıktı. Şu Hayt Kakayev'den tut sen İsle Begmurat otuğdu bunu tut. Ulan hem şu cellatlar. Onun şu türmelerde urup yencan amorlar var. Görüp keypen oluyor. Yine onların şu türme satçılarıyla bilelikti. Yine familyalarını çıkaranlar gelen yerler. Onu yürüyütü kuruna bedeli. Beyleki vilayetin halk olsun edebilmez. Hani Sapariyeli Motaif garanti geçirttim. Şunun eline dürre versen halkı durun yerine kamçılacaktı. Yine eden çıkışları vardı. Bunun zaten bir uğralbaydı yani. Şon için olur gelip yine bize inanırlı deyip yine bolu bilişleri şol yakışa semuklu sallar hey gelip atlı avrayılıp yani profesörü urur mu? Hayır o adam kuzinin değişini alıp adamın eğine geçirdi kuzin kıyı. Dünyada o açış edilen biri olardı. İnnem onun götü oklu çağı bağışlan olup yeni sesinden avtomadın kunna ulan urup ediledi. Ne hemen gördük bugün. Ne bolyan da? Bir halkın başına salınan tragediya sapara. Yürüyütü bir emani regionu beyleka karşı koyup ullanıp içedi bullanıp sonra bulak hemmecini yaktı kokudanlarlar. Hani şu neden adamlar? Hani otuzluk var? Hani bir Sapariyeli Motaif var? Hani Hayt Kakayef var? Hemmeci gitti. Yemeğe maftarı ona mı etmeli? Ovadan ne peynem aftarı esası şu görkünme veriyen cellatı yine Akbarat Recep Prezident ahranasının başına. Son alıp baran ahri ovadan nepen işini. Özüne göre düştüm.
Ine tragediya şutayda ýaty. Şu birinin eli bilen cenayet ettirip özü o arada oturup keşerle kalktı. Halkı çakmıştır. Velayetleri birbirine karşı koyup. Ine şu siyasata ine bir lellim yörede otur. Ine bir onunla mağrik gitti. Ine kalkoz başlıdan bolsa getirip akıllan otur diye. Daha şovuzdan levakta mı yine mi gördüm. Şu birinci adam yerli halktan bolsa ikinci adam betip kaptanı yine de özünkini getirip koyuyor. Onun kontrolü saklap otur. Ana hemen Balkan ähli daralarını Feresen bir bastı bir keda arasında ýa-da yerli adamların yol başçısı ýaly bol dur yol başçısı yerladyr. Emma oň ýanyna orunmasar ýa şol sakçy bolup oturanyň getirýär aşawatdan oturýar şol generalny direktor sakçyny onu jeýip durýar. Maňa adamlar ýazyp jan edip durlar. O nähil dolanryş bolýar, o nähil sistema bolýar. Bu nähil onu millet bolýar. Şu zatlar edip durlar. Şunu halk görüp çydap otur. Elini orsiyetten getirip o Tatarstan'ı o bağışla olma kazım süpürüp verirli gelip Türkmen üstünün depesine şahinlik de uyarlı. Men nevitçi diyeyim. Bizde yetişte 5-6 nesil nevitçi. Bunlara mişti diyatı şahiratın etler bunu. Yine bol yandan gelin almalı. Yönüş ol. Suğlu mesele de şu. Şimdi hakikaten biz görbilmedik kıyınızdan kemiğinden görküzün kartadın. Yani biz yine 4-5 yılın gönü pet yine şu hopun önüne durmalı. Neydi varmalı bunun önüne? Gönü Tacikistan'la şartlarına bağlaşmalı. Ya olurdan gönü Turban çekmen Türkmenistan'ın işini. Yani İsrail'in ullanayan yani damca sistemasının sözün o kurcak balıkların 90. yıldır. Biz garlığa 30-40 yıl sivil edilinen dünyada iyi de garlığa. Ne? Bolyan dağıtlar şu. Halmurada yaşlılar bir sağadı geçtik mi itken? Bolya onu Bolya. Cemlep verseniz o. Vatandaşlar ne? Bugün yine de bir gönü efir ettik vaqt taptığımızdan ediler durlar günne aşı vaqt bolluğundan yağdayımızın dörediliğinden o nahil bolya. Sizden görün dinlen özünüze netice çıkarın. Aydın yanqatı doğru fikirleri aytdı kemine de separat kimde uzunlanamaydık geliyat niyasları ödüne fikirlerini çoğdamlap size yetirip otuyorlar ödün dostları sizden dinlen görün seredin nahil etilse biz vatanımızı anırlığına alıp gitmeli azatlığa çıkar şu zatların üstüne oturup oynanın biz etmeden hiç kim etmiyor biz diyelim halk bolup etme yine son onu şu vuruldukça hem mənizde sağ olun sağ oturun öyünde sağlık. Sağlıkta görüşelim, iyileşler. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Kemine yaşlılar sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun.